Hormatly vatandaşlar, men yine sizden Murat Kurbanov. Şu öpleşimde men kim yener? Prezidentin yegenleri mi ya da Türkmenistan'ın kanunlarını koruyan idaralarını adlandırdım. Şu tema geçmeyken men sizin bilen gülüşe oynadım. Yalnızca bir TikTok'ta, yani Nurver'de bilen TikTok geçirdik şon kanalına, Türkmençilik kanalına. Şu yerde bir aydık geçtik. Bir maglumat verdik ve şu maglumatı men aytıp geçecek bolýan. Hormatly vatandaşlar, egerde Türkmenistan'ın içinde ya Türkmenistan'ın daşında, konsulsluğunda, pasportunda adamları siz bilseňiz, ine şul paraxorlyk edýär, şul konsul 3,5 miň ya 4 miň ya 5 miň dollar pasportlar üçin pul alýar ya Türkmenistan'ın içinde bolsa, siz bize şoň nomer telefonlaryny, adyny, familiýasyny berin we näme diýenini aýdyn, biz şoňa jam edip şoň ýanky edýän haramlyklaryny ýazyp, ses bilen ýazyp, registrasiýa edip, onu audiosunu YouTube'a goýup, onun maskarasyny bereriz. Şu ýaly haramlyk edýän, paraxorlyk edýän sistemaň adamlaryny biz ortaga çykajak bolar. Ýa şul haýyşdymy bar. Egerde siz bilýän bolsaňyz, ine pasportdan konsullary ýa-da pasportdan adamlary şunu şey diýen bolsa, ady we familiýasy we telefonu. Biz olar bilen habarlaşarız. Indi men ýanky aýdylan temaga geçjek bolýan. Şu çykyşymda men size düşündirjek bolýan zadym Türkmenistanyň içinde kanunlarynyň konstitusiýanyň üstünde prezident we onuň yegenleriniň bardygyny düşündirjek bolýan. Mysal üçin, yegenleri ine bir meýareka boldy Türkmenistanyň ýakyn wagtda. Şu meýarekada yegenleri bir polisiýa, bir ýarlyk polisiýasy bar ekeni, şoňa urup papagyny açypdyrlar. Ol ýarlyk polisiýaski papagyny geýip çeýes berýär olara. Buro täýärden urýar, täýärden papaga çä, ýene papagyny geýip ýanky çeýes berýär şu yegenlere. O näme alamat? Ol adamy polisiýa işleri hemmeti bilýär, o ýarlykdygy. Ýöne bu näme öküdär? Bu Türkmenistanyň hukuk, adam hukugyny gorýan gurumlar, edaralaryň ýoklugyny öküdär. Şoň hemmeti korrupsiýa, hemmeti yegenlerden gorkanyny öküdär. Polisiýasynyň bir toparny pistoletleri bar. Pistoletli öňüni gorap bilen oklar. Türkmenistanyň halkyna ýara ýok bolmasa o prezident dawla aýrardylar. Şu ýanky hökümetde işleyen, haklary, kanunlary gorýan gurumlar, edaralar öýlerini goramaga aňyrda dursun. Türkmenistanyň kanunlaryny goramaga aňyrda dursun. Paraxorlyk edip, şu ýaly ýanky yegenlerden basyp berýär. Hani prokuratura? Ine men ofitsial aýdýan, yegenleri polisiýaskini urup papagyny açyryp, ýanky meýarekada maskara etdiler. Bulum çeýes berýär. Prokuratura näme edýär? Gaýtyp terzine şul adamy ýanky içgirlip, sen özü münäkär diýip ýanky muny münäkär edýär. Ine Türkmenistanyň kanunlaryny we adamyň haklaryny gorýan edaralar şeýleşýär. Men öňüm aýdyp gelýän Türkmenistanyň döwleti ýok. Türkmenistanyň kanunlary işlenýär. Türkmenistanyň prezidenti ýok. O şekili bar. Ol adam biznesmen, ol adam oligarx, ol adam cinayetçi, korrupsioner, paraxor. Deme programmany bilýär. Şoň üçin türkmen halky ýanky eýsiz galdy. Türkmen halky ýoluşsuz galdy. Şoň üçin türkmen döwleti dağdy. Prokuratura, MHM, ana orýaly zor bolsaňyz, olar ýaly döwleti gorýan bolsaňyz, olar ýaly halk gorýan bolsaňyz, bolan jinaýat işi. Edilmerdiňiz. Gaýradymy da aňyzda dursun. Ruhuňyz da ýok şonu etmeli. Şoň üçin mesele öýlenýär. Bizim halkymyzy gynamaň. Bular jinaýata garşy görüşen bolsaňyz, ine yegenleri. Günne Türkmenistanyň prezidenti ýaly, günne jinaýat işleri edýär. Tutmuş olary. Bir Kerkide aeroportda bulup, onu 5-8-10 etse bakarlar galdyp goýberdi. Türkmenistanyň hökümetiň puluny oglady. Iýerim şoňa proverka. Bardak. Häzir Kerkin aeroportuna bir arsalayjy bolup işe girmek üçin 15 milyon manat bermeli, bilýärmi şonu? Hani prokuratura?
Hani MHM sadiklerde näme işliýär? O çağrı gürler bilen oň tek. Olar barlap, olar ya näme? Türkmenistan döwletine hop döredýärler şu çağrıçyklar. Ente gürlemeýän çağrıçyklar. Näme işleýär sadiklerde? Barmyna Kerkin aeroportuny barlap, netijenin prezidente ýarym. Özü günäsini çeker ýa-ni ýygynyny. Edilen zokmy? Onu halka da azar vermem. Onu Türkmenistan'ın kanunları işlemek değildi. Şu ýagdaý Türkmenistan'da şu ýygynyň edýän karanlyklaryny men aýdyp geçirdim elýär. Bundan başga da ine ýygynlary bir topar karanlyklar edýär. Mysal üçin Türkmenistan'da Aşgabatda ýa-ni täze bolan jaýlary Talibanlara satýar. Talibanlara satyp şolara dokument berýär, şolara pasport berdirýär. Bizim vatandaşlarımız daşınma pasport karışıp otuyorlar. Pasportlar doğru kim 15 yıl, kim 10 yıl pasportlarını uzolup bilen ok. Bu yığınlar Türkmenistan prezidentinin yığınları bir kanunçuluk edip Talibanları getirip Aşgabat'ta şolara kvartira satıp hem dokumentleri administratif çözüyorlar. Pasportlarını olup veriyorlar. MHM şehirleri bu devletin hopsuzluğu değil mi? Prokuratura siz niye derdi? Niye Talibanlar Aşgabat'ta tapmak ansa da? Yüz keşfinden belli. Bağırlar geçelim. Eğer bir kanun olsa cinayet çekmeli. Eğer kanuna layık olsa ona da değil mi? Kanun var. Niye ki bir adama Türkmenistan prezidenti bir kanun prezidenti Berdimuhamedova kanunu işlerini hiçbir kanun yani konstitusiyanın üstüne depki yapıyor. Onun yığınları depki yapıyor. Başka kanunları işlerini yok. Dime parakorun üstüne iş edip oluyor. Yani öz hakkını almak için parakoru etmek oluyor. Niye ki? Demek devlet yok. Demek şu parakor kuruluşu bir gibrit, bir adamın gibridi devlet yok. Köpten meri. Men polis işlerine, MHM işlerine, harbi kulluğu, prokuratur işlerine ve sud işlerine yediler. Siz eğer haramlık etmeyecek bolsanız, halka yedek kalanına kanun hesabına çözün. Halkı gollan. Eğer de bir kanunçılık ettiren motoru, onu yaraman, şoğun işe çıkman, ya üns vermen, ya çekim vakti, onu sabotaj ediyor. Bir topar yani varyantlar var. Şeydim. Halkı gollan. Sebebi bizim rasyonumuz boyunca köpe ötmedi bu ýagdaý. Sebebi buğday alınmadı, 30% alındı, katı etse. Şunun aktiyarda açlık başlayan halk kalan. Bunun halk kalktı gibi oturuyor. Sebebi hiç çözümler edilen o. O 10-11 sentyavrda geçirecek halk genişliğinde öz oğlunu prezident edip belirlemeyi o hiç de. Onu inniki halkın yığınlarından taşlap oluyor. O problema değil. O halk geniş derdi. Halk geniş demek o bir yallaklayan adamlar yığınap o yolda istese işi ve deputat etbiliyor şöyle. Şunun için hiç şeyde onun nimeti yok, neticesi yok o yılın. Bizim için, halk için sebebi o yolda sayılanan adamlar yok. Hem de bilinen adamlar. Sayılı olan yok Türkmenistan'da. Yine şu sayıları geçirmeyecek olup bu Türkmenistan'ın prezidenti 10-11 sentyavrlarda halk genişini yığınap şu yerde öz oğlunu prezidentine geçirecek oluyor. Sayılısız. Aynı neyme? Hadır ofitsialna kanunlar olup 3 yerde özü 3 tane şahın iyisini eylep dur. Şahın yani yol oluşturuluyum. İnni halk genişinde istenik zadını çıkıp belge. Halk maslahatın yol oluşturuluyor özü. 12 saniye sakallı, ak sakallı yaşınlar gıyırdan ona tasdikler bollu oluyor. Şunun için hormatlı vatandaşlar, biz bu sistemadan, bir adamlık kulun sistemadan gitmeli. Biz sistemanın düğününden çalışmalı. Biz açık sayıları geçirip, iyi Türkmenistan iyiliğine okuyuplu, ömde gidici ve neticeli işlep bilen adamlar ömür sürüp bir Türkmenistan'ı üstünmeli. Başka yol yok. Şunun için hemen de xahiş edeyim. Sen dayxan olsan taşlayışın. Stop et.
öz hocalygyň bar, mellende ek hojalygyň ekde boldy. Hökümetin işine goşulma, sebäp onun derek ýok. Elimdäkini alyp giderler. Egerde hökümetde işleyen bolsaň, onda sen diň aýlygyny alla wagt çek. Egerde hukuk gorayan edarlarda işleyen bolsaň, onu halk köseme. Parahorluk etme. Öz-özünden yıkılıp barýar hökümet. Halk ýuwaş-ýuwaşdan güýçlenip gidýär. Möhsatdy güýji. Şoň üçin gatşat ýagdaýda şu özgeçler bolar. Şo ýerde soň sede garşy iş gozgama diýýär, akylly hereket edin. Inni başga bir diýjek bolýanlarym studentler hakynda. Studentlere pul ýok. Studentlaryň ýa-ni geçirýän pullar konvertasiýa edilmedi. Ama hiç boyunamadan Türkmenistan prezidenti. Türkmenistan devleti bankrot. Sebäbi bizim Türkmen madanymyz hiç ýeri kursda çalşylaryň ofitsialny. Hiç ýeri. Diýmek onu hümmedi ýok. Diýmek manat hiç ýok. Bir trepka döndü. O nämen düşündirýär? On 4 ýylyň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistany ýykanlygyny öküdýär. Iqtisadiýaty dol ýatyrymyny öküdýär. Кредитно-денежное обращение дол ятырының өркөйе. Türkmenistan'da pul aylığını dol yatırının örgüye. Neyli üstünlükler kanat bildiğinde Yurdaş Berdimuhamedov, eğer Türkmenistan manada hiç yeri konvertasiya edilmedi. O bir maskaraçılık. Dünyada yok valuta. Şuraya Koreyan valutasından başka yani konvertasiya edilmeyen. Şunun kam ediliyor. Ofitsial kursunu. Bizimki ediliyor. Ofitsial kurs yani onun sözü var. Ofitsial kurs. Başka ediliyor zaten. Hələm Hudaý şükür çorny rynok var, bağlar var. Şol sizi dörüp konvertasiya edip ýör. Eger şolum bolmasa sizin manadaňyz hiç kime ýok. Yani şo manady siz gadyny açardyňyz we şo manadyň hümmetini açardyňyz. Ine sizin netijeňiz, sizin okuýuňyz. Türkmen döwletiň ýolbaşçysy bolup, öz-özüňi saýlap, şu noktada geldiňiz. Ine siz gitmeli, başka araç yok. Indi ýollar hakynda men gurrun etsem, ýolları ýapdy ýene-de. Bu näme etjek bolýar? Azyjyk açdy, adamlaryň ýanky aňyny başga tarafa aýyrmak üçin indi ýene ýapdy. Ýene açyk açar, ýene ýapar, ýene açyk açar. Şu halk deňeşini geçirip öz oğlunu prezident edinçe. Öz oğlunu prezident eden soň bu ýollar açar. Yani oğlunun birinci jesti ýollar açmak. Bu milli reformator ýaly bolar. Ýollar açar. Ýollar näme üçin bolar? Indi mejbur açmaly. Biz dollary duruldup, dollar admeçwerde gelip başlady. Türkmenistanyň hal ýagdaýy, yani halkynyň hal maddi ýagdaýy pes. Ine şunu adamlar gelip pullar soğup, ýene gidip biletleri alıp şuraya yankı çalışmalar ederler ve Türkmenistan'ın iqtisadiyetini kaldırırlar diye fikir ediyorlar. Ya başka yol yok. Bunlara firmalara mınan yok, devletlere mınan yok. Bunun haranda adadığını bilip, şuraya hiç vakit pul kaytarmadığını bilip, bunlara pul vermem yok. Ömkanla pullarımın eğen vermeli, sırokları gelip ona vermeli. Bu bankrot. Dine yine halkını ütüp, halkını yankı yolları ağaca açıp, 3000'den, 5000'den, 1000'den yığınap geçirip şu yeni içinde gelene yeni pulları alıp yeni bir şuraya bırak edemede halkından alaymada yine halkın edip alaymada öyle kalan. Yine Türkmenistan'ın kurulan sistemi ve Türkmenistan'ın alıp baryan yolu şu. Senin şu doğrata. Şöyle yankı Türkiye şehirine yine şu bir men yanlışmasam şunu Toyota Camry diýen şu maşynyň nomeri Levap nomeri. Ünsörüm. Şu Levap maşyny Türkiýede gadagan näme? Ýöne Levap'yň maşyny Aşgabatda girmek gadagan. O näme döwlet bolýar? Yurdaş Berdimuhamedov, siz Türkmenistan'da näme ýasadyňyz? Türmeň içinde ýene bir türmeň içinde ýene bir türme ýasadyňyz. Türkmenistan türme, Levap bir türme, Aşgabat vilayaty başga türme. Indi bu türmeden bu türmeye gelmek için, siz o türmeden türmeye geçmek için rişeýni almak, şuraya etdiniz. Aklını niye de? Indi çekip uturdum aklını senin. Indi şoňa bardыңyzmy? Bir utanç sahada, bir vilayatdan
Türkmenistan'ın maşini giyilenip yönü şu Türkmenistan'ın levap verayen maşini arkin tuğunke vakit bile. Ne devlet? Han devlet? Devlet yok. Devlet yok bolan prezident tam yok. Şu yani Berdimuhamedov siz bizim için hiç kim. Siz hiç tat umurunuz yok. Düz dolanıp bileniz yok. Bir halka peydali, devletimize peydali kararlı çıkart bileniz yok. İnni ön aydım bir halkın yani önüne çıkış eden olum kaldı. Ona medilen yok. Siz katçat yağdayda bitmeli. Niyece çat gitseniz, şonça Türkmen halkını, doğun kardeşlerini, burada yanında, başka doğun kardeşlerini ümüstürüyorsunuz. Onun baktı durmuşuna çarpın. Ne şu yani, Türkmenistan'ın yolu yapık diyenini, yolu bulur açar, haçanla öz etçi kara işlerini kuturun son, Serdar Berdimuhamedov, Çiburaşka adlı adamı, prezidentine sayılsız halk masalının üstünden geçiren son bir yollar açar. Yönü sizin решениňiz, sizin neticeňiz, sizin meclisin kararı ya da halk masalının kararı hiç de teberli, ol bir kanun halk kengeşi. Halk maslahatı bir kanun. Ol meclis der. Halk kengeş der. Halk maslahat der. Hemme yarlakları uyuşup, o yerde özüňiz halk maslahatının yolbaşçısı bolup, näme diýseniz şonupdy. Bir eşeği deputat etjek bolsaňyz bolurdur. Şoň üçin on bile hümmeden yok, on bile yani vacipligam yok. Indi yeni bir zat aytıp geçecek bolýan Türkmenistan barada internette isleyen wagty kesýär. İsteyen wagty. Toğu isleyen wagty kesýär. Näçi? Äne transformator çekenok, ol bolanok, bu liniýalar perigružunda atdy. Türkmenistan'a Ilaytada Aşgabat'ta, Ilaytada Ahal vilayetinde gurulýan binalar durulmaly. Berdimuhamedov, siz logistikanı düzeltmeseňiz, ýani transformatorlar, liniýalar, elektrik liniýalar, ýollar oňarmasaňyz, Türkmenistan'ın ösüşi hiç da. Türkmenistan kaçan ösüyor, kaçan bir günjökten, o günjöge gatçat wagtda haritler, adamlar ve yani alış-çalışlar geç başlasa onu Türkmenistan ösüp bolýar. Bizde o zatlar yok. Siz gaýtyp üstünme, gaýtyp ortada polisiýa goýup bekleýän olur. Ösüşler. Siz Türkmenistan'ı aşağı çükürüp barýaňyz. Bileýän yani dno diýerde, o dnoň deşik geçtik, indi niýe var ýanymyzda garanky? Öňe bir dno bardy, iň bir aşağı bardy, onan deşik geçtik. Indi niýe var ýanymyzda Hudaý haklasyn. Allah Taala bilemedi biz bilemok. Ine şoňlar ýa. Şoň üçin ine gülkünç tartlar bolýar Türkmenistan'da. Levap energiýa mysal üçin, ya mary energiýanyň adamlary, işleýän adamlar bar ya, oğullarda svet olmasa ya tok çekmese ya da etraflarda günaýdar. Siz transformator çalışmaly. Ine plan transformator plança pulunu verin, biz getirip koyup gideli. Şoň öz borçly zatlaryny, hökümetiň borçly zatlaryny halktan yine elip duran halktan, pulsuz halktan 70% işlemeyen halktan yine pul alıp, yine koyup, yine hüküm ederek şolary pul alýar. Ol bir maskarçylyk. O hükümetin bağlığı da hükümetin bankrotluğunu ortaya. Bundan başka simalaşlar var. Simalaşlar yani betonlu stolplarda ya da tahtanın edilen stolplarda olar çüýrep gitdi, betonlar dağa gitdi. Şolar çalışman, indi yerin aşağından toklar, sim ağaçların sim toklar geçmeli, Aşgabatdan kıyarlayıp ağırlap adamlar çekip kim pul verse şoň sim ağaçlaryny geçirýärler, ýani stolplarny. Kim pul vermese ine Aşgabatdan buyruk gelýär, ine buyruk gelýän soň biz başlardyk diýip ağırlap oğulary, etraflary toplaýarlar. Olaň halydynliklary, olaň ýani elektromenajor diýerler, ýani kirýän maşinalary, telewizorlar köp gün otýar. Onuň üns berýänem ýok. O Ýewropa döwletlerine ýaly, onu suwda da berip bolanok. Ýöne ine bizim halkymyza haýyş edýän suwda bermiş olary. Lewap energiýany suwda berin. Kadete. Men telewizorum köýdi. Siz ýani energiýany amplitudasyny çalışdyryň, men telewizorum öşdi. Men halydynlygym öşdi. Indi maňa alyp berin diýip talap etdim. Edim şonu. Başka da bir aýtjak adymma, buğday barada. Buğday 30% olar ýygnarly Türkmenistanda.
Kälgelerde ýygnap bilmän soň, yani daýhanlardan köp zatlar talap eden soň, daýhanlar gaharna buğdaýlary ýakdylar. Maňa bolmasa size bolmasyn diýip ýakdylar. Buğdaý plany dolmady. Türkmenistanyň milli liderine 100% ýynalyp vilayatyň hekimleri, etrapatyň hekimleri anlap aýtdy. O diýmek näme? O diýmek oktýabr aýynda açlyk başlar. Gıtçılık başlar buğday. Şoňa çeldi, ýanky çiburoşkany goýup, ýerde oktýabryn aýagynda bir ýerden buğday satyn almasa, gıtçılık. Men öňke hitlep koydum. Näçe 95 milyon dolar bolar sarf etmeli buğday getirip Türkmenistanyň ýetmeýän ýanky obýomyny bular getirmeli, Türkmen halkyny üpçün etmeli diýip aýtdym öňki pleşiklerimde buğday barada. Onu Türkmenistanyň prezidenti eşiten bolsa öňüne alyp bolýar. Ýöne bu adam super akylly bolan soň, akly ýetmeýän soň öňüne almaz. Ýene de halkyny gıynar, sebäbi ýene de guruşyklar edip 30 ýylga bir san obyekt taşyp, uluň pullugyny kakar. Ine sebäbi ol munyň hususy biznesi. Türkmenistan hususy döwleti. Hususy kerhanasy. Şonuň üçin siz şu prezidentden, şu adamdan hiç buğula karışmak ol bir yanlışlık. Biz demokratik yolu geçmeli. Biz gününe öz haklarımızı talep etmeli. Demokrasiya geçen tamam haklarımızı talep edip öňe gitmeli. Inni men ýene de hormatly vatandaşlar aýdyp geçek bolýan siz dolarlary durdum. Türkmenistana dolar geçirmek yani aksatını devam edin. Her maşgala, her iki adama 50 dolardan köp geçirmek. Şu dolarlar saklan yanınızda, ertekün yeni de ulanırsınız. Türkmenistan'ı azıcık dolar saklaman, onunla yollarım açar, onunla pasportlarına doldur, onunla şu mecbur olur. İnni başka bir vatandaşlarımız kimde kim pasport satın alyan olsa, ya öýe aýtmak üçin 3000, 5000 ýa-da 2000 dolar төлýän bolsa, o yanlış hareketler. Men size düşündireyim näçe. On ine aktivistlara ýa-da Berdimuhammedowa garşy görüşýär. Şu gurulan diktator sistemine garşy görüşýär. Sizem her ýyly bir kicicik korrupsiýanyň içinde şunu finansiýa edýär. Öz haklaryňyzy almak üçin ona pul berýäňiz, muňa pul berýäňiz ýa-da size bir şeýle ýagdaýa sokýarlar, ýani nomenklaturçylar, hökümette işleyen adamlar. Siz mecbur bolmaly bolýar. Haçan siz şu pul bolany berenizde siz şu sistemanyň sponsoru bolýar. Siz şu sistemany saklaýar. Siz şu sistema kömek edýäňiz we arkada goladyňyz bolýar. Onda bizim edýän işlerimizi garşy işleýär. Size bir haýyş şu zatlar düşündirýän. Şundan başlap hemme berýän ziyatlaryny, paralarını durdum. Bular pasportlary ofitsialna uzatmaly. Bir köpüksiz. Gaýtyp biz şolary ýani suwda edip, ştraf edip, peni edip bulardan pullanmaly. Pasportlardan. Bular ýollara hökümet bahasyndan ýani bir tölemeli uçuş etmeli. Buların başka nimeleri yok. Bular ajataj döredip yani yollar köp açmanın azıcıktan açıp her adamdan 1000-2000 dolar kazanıyor. 30 adamdan 30.000 dolar kazanıyor bunu. 2-3.000 dolardan satıp. Biz şonu para veriyoruz. Biz köp zadın sponsor, biz köp zadın yani esası problematı biz. Şonun için hormatlı adamlar. Diktatora karşı görüşenimizde bizim barimiz görüşmeli. Bir de biri hakiki çıkış edip görüşen olsa, parakola karşı, diktatora karşı. Birleken bu taraftan ay bular boşlay deyip öz pulunu parakola koyup pasosu adamları öýlerine çağırıp nakıl verip orada pasportlar için 3.000 dolar berýän bolsa onu siz diktatorun tarapynda görüşýäňiz. Bize karşı görüşýäňiz. Siz öz baklı durmuşuňyza karşı görüşýäňiz. Siz 10 erdemlikçe ýani avantaj alýaňyz. Ondan soň hiç avantaj yok. Siz yine de batga batýaňyz. Näçe şu zatlary bir edýär? Näçe biz şu zatlary ýol berýär? Biz şu zatlary etmeli. Bir gerek çalışmaly, soň ömürlük ýok şol. Parakola. Pasport avtomat çalışmaly. Çalışan durursunuz.
Türkmenistan'a baranlarda yollu, yani serkette size hoş geldiniz diyorlar. Gidenizde sağman yolunuz ak olsun diyorlar. Sağman barın barcak yerinizde diyorlar. Şu yer devlet itliyatı. Şunun için gorlan dedi. Gorlama para gorları. Bermen ziyatkı, durun ni. Sponsor bolman haramdağın sponsoru. İnanın, siz ziyatka para gorluk etmeden sisteme üyünün kaçıya. Durun şundan. Dolar geçirmeliler, para gorluk etmeliler. Siz etmeliler. Olur siz mecbur etse de vermem. Onun gidecek yeri yok. Bir ay kay çekerden gidecek yeri yok. Yani şunun için diktatura diyene dine Berdimuhamedov'da bilinme içinde. Biz özümüz durulmalı şu an. Ol hükümeti işgalleri, ol paraxor korrupsiyaner köpten olur. Onu talep etse de vermeden vatanı var yani. Pasport olmasa bolmaz işte. Sizin probleminiz de Türkmenistan hükümetinin problemi. Etsinler. Ardaya'nın mide, nimem, Türkiye'nin midine havalı olsun bollu. Poliste havalı olsun. Ardaya'nın yine ben sizi havadar ettim. Ben законопослушный гражданин, yani sizi havadar ettim. Yine ben hükümetim, eden okşunu, günah şonuna deyip uruktum şu tarafa bollu. Sizde günah yok. Yine yalnızca biz TikTok'ta ulaştık. Meni Türkiye mitinge çağırıyorlar. Miting bir Türkiye'de kurnak nesip bolsa, häzir ruhsatlaryny göreli alt bolýan okmy. Biz egerde alt bolmasa biz gurnamaly bol, sebäbi biz durmaly. Ýene bir aýtjak bolýanlarym biz Ukrainada mitinglara başlajak bolýar. Ine şo ýerde mitingler geçerdiler. Kimde kim Ukrainada bolýan bolsa, goşun şo mitinglara biz sentrda ýürüte mitingler geçer. Ona ruhsatlaryny hem dağıtlarını biz öğrenip oturuyoruz. O devlet demokrasiya devleti, o devlet demokrasiya prinsiplerini kabul eden devlet. Yine şu devletlerde mitingler kurulacak oluyor. Yine yeni bir xahiş edeceklerden videoları paylaşın. Bizim videolarımızı, aktivistlerin videolarını paylaşın aranızda. Biz görüşü durmalılar. Biz hükman yenmeli. Rejim yavaş-yavaştan yıkılıp var ya. Rejim biz hiç etmesem yıkılıyor, biz hareket etsem yıkılıyor. Yani biz kaçanla hareket etsek, onu toşla yıkılıyor da kaçat ya da. Eğer biz hareket etmesek, onu mümkün son moment yani bir yerden pul tapıp kalıp gider. Pul tapıp kalıp gider diyen üyene pul tapıp kalıp gider. Sonra yine de Türkmen halkını 30 yıllık betbaçılıkta taptılar. Şunun için bize Çiburaşka falan verirken, bize Kirimen verirken, bize şu toplumdan hiç kim verirken, bize açık sayılı verip, bize Türkmenistan'ın dinin ösmeye verip. Şunun için ben kıyıkacık efirim oturuyan, şimdi sizin sorunuza cevap verecek. Yani bir topa soru var. Ben şunu kıyık cevap vereyim. Yine bir soru var. Arslan Türkmen yerine. İçinde men korkyan, içinde men korkyan yok. Yönü 10 adam ayağa kalanı bilen bolunok siz gelin içine birece kalar nehip olsa. Arslan bir Türkmenistan'a mümkünçülük bolu barar. Yönü hemme adam kalp başlamalı. Hükman mitin protest etmeler, haklarını talep edip başlamalı. Birinci bile. Poliste işleyenim, emkemede işleyenim, sultlarda işleyenim, o adamların içinde, onların gözleri var. Bu hükümetin yol açtığı, dine yani betbaçılığı etkilerini görüktüler. Ön garanti. Biz her üyelimiz yani çalışıp şu dağıtları demokrasiya geç gitmesek, şolarım közünür indikide. Eyyem közünüp başladılar. Öylerine baranına ayar maşgalatı, yani çağlar ayda plan yere vardık, olmadı, o olmadı, bu olmadı. Hem medada ol can etmeli oluyor. Kömek edin. O ne? Durmuş olmadı. Hiç rahat işlemedi. Hem yere ya para verme ya can edip yönler olsa durmuş olmalı, devlet olmalı. Onu mu düşünüyor şu anda? Şunun için siz eyyem haklarını alıp durun. Biz içinde miting protestler kurmaz hükman. Yani biz içini edip ayırmasak daşını edenimiz bize yani 70% uspeh veriyor. Esası biz içini işlemeli. Haçan biz apozisyon yerine oluyoruz. Haçanın içinde biz rejimi hop diyoruz. Şunun için bizim esas maksadımız içini işlemek.
İnik soru Nicayet Beyberi'ye Murat geçiş. Menin size uğradığım saylaw barada döwletiň ykdysady ve siyasi durmuşy barada ve geleceği barada meýnamlara baradaky pikirleriniz nähili ýaly? Men tekser etmedim. Başlarsam men tergip ýokman jogap berdim size. Perhat Klimferiya Murat ağa. Opşy bir 6 sany möjekleri bir düşünjämiz başga möjekler den 2 santy ýurda bardy. Galan 4 santy baryndan soň inşallah 3'in de biz bir zatlar başlar. Hurmatly Perhat Klimov. Siz köp maňa soraw berýän sağ bolun. Sizin orça şeýle diýerde невооруженный metody da, yani yararsız metodlar. Biz yararsız metodlar ulanmalı. Sebäbi biz yararlı metodlar ulansak, onu biz yani ringe var 10'dan den bir yani öwrenjek adam 10'dan kartadan 10'dan adam bilen görüşmek bolýar. Biz uturuz. Sebäbi siz elinize yarar alsaňyz, yani bir zat hereket etjek bolsaňyz, yani yararly. Sizin o tarapyna emhime işgärleri, polis işgärleri, prokuratura işgärleri, harby uluklar, ondaşyndan spesial polis, ondaşyndan yani bu ahranasy ýeňilmekmi? Gaýty bizim bar edýän hereketlerimizi yani renklep ekstremist edersiniz. Hemmäli. Beýtmäli. Näme bilýäňiz? Siz öňe çykyp mitinge protesta görköz video düşürüp bütün dünya ýaryp bilýär. Ine men çykdym. Eger size bir zat edilse biz bütün dünýäni galdyrar sizi gormak üçin. Ine ol edip bolýar. Siz adamlar bilen gürleşip, adamları ýanyňyza alyp bile çykyp bile ýa-ni hekimlikleri baryp talep edilýär. Ine bu zatlar dogry ýollar we bu ýollar bilen biz barys hökman ýebar. Sebäbi bizim dine ýeňmek däl. Bizim ýenen soň bütün dünýä döwletleri bize hormat koyup biz demokratik döwlet hasap eder ýa-ni biz şu ýolları gitmeli. Başga ýollar ýok. Başga ýollar ol adam ölümleri etdiýär, o deltýär, onu etmeliler. Ine Türkmen ýigidi diýär Murat diktator halktan çekinýärmi, gorkýarmy? Howala gorkýar. Gorkun soň ýolary ýapýar. Gorkun soň vilayatyň arasyna ýolary ýapýar. Gorkun soň ýa-ni çyk bilen o ine Lewap vilayatyna bardy. Lewap vilayaty 5 gün öýünden çykarmak sakladylar. Halktan ýa-ni aýryp bunu sakladylar. Barýan ýerini ahrany bar, 5 gün öň hemmeler gawap zat edip. O prezident, o milli lider olmaly. O gorkuk lider. Türkmenistanyň gorkuk lider diýilýär. Berdimuhammedow, o milli liderdir. Şonuň üçin ol gaty gorkýar Türkmen halkyndan. Öz arasyna ahrana inanmak. Özüni ahrany edýän adamy şunu öldürjek bolýar. Bizar bolýar şundan. Şundan emhime bizar bolýar. Polisler hemme bizar bolýar. Bu döwleti şeýle bir nokada eltdi, döwletiň içinde bar adamlar şeýle bir nokada etdi, inni adamlar çydanok bundan. Berdimuhammedow gaçyp gitmeli ýa-da şunu işini görýär. Erim ýakyn ýerden Murat ağa, Biden'dan kömek sorasaňyz olmazmy? Ka başga serimiz ölürmi? Bizim halk galmasalar diýip ýerler. Biz Biden'a aýtdyk. Türkmen halkyny 30 ýyllap gyryp şuna ýetirdiler. Ýa-ni ne miting etbilýär, ne protest etbilýär, ne konstitusiýadan öz haklaryny gorap bilýär. Siz kömek etmeseňiz bolanok diýip biz ýüzündik. Netijetini görelim. Sebäbi şu ýaly ul döwletleriň käwat halky şeýle bir azaplykda saklap, şu halka hiç bir mümkinçilik bermedik ýagdaýynda goşup bilýär. Sebäbi hiç bir mümkinçilik ýokda bizde. Ne galmany, ne bir sezimi çykarmany, ne miting protest etmeli. Onu bütün dünya döwletleri ýa-ni ara matlatlaşýar we bir netije çykaryp kömek edilýär. Biz şonu ýüzlendik, görüp näme gutarşyn. Näme gutarur. Ne şunu bilen men gysga efirim gutarýan, galan soralara indi kerek jogap berin. Hemmäňize taňaýar kazyn, biz görüşi durulmaly, hemmämiz hereket etmeli. Her kim öz kiçi ädini etmeli.
görüşten gıdıp görüşüm yani ulu ritimde baranny yani gıytga wagtda däl ulu wagtda barýanny çekmeyen köp adam gyra çekildi. Men düşünýän. Bizim görüşümü 30 ýyllap bysan yani diktatura garşy görüşmi. Bul görüş gıytgadan bolupdylar, bu görüş uzyny bolupdylar. Ol dine bize bagly. Egerde bir halkın hatça 10% ýygna bilsek, onu şu ýa. Bize 100% gerekkel. Şoň üçin men her wagt ýüzlenýän. Halkın içindäki gahrmanlary, halkın içindäki građan aktivistleri, halkın içindäki aktif adamlar ýüzlenýän. Ine turum wagty geldi. Bizim halkymyzy biz çıkaraly şu betbakçylykdan. Biz adatlyğa çıkaraly. Biz adalatlyk bereli şu halkymyza. Galym. Ölüm ýitim bolmagy mümkin. Kutlat bolmagy mümkin. Galym şoň üçin biz hökman suratda ýenmeli. Türkmenistanyny üstürjek bolsak, Türkmen halkyny beýleki döwlet, sivilizan döwletleriň arasynda saljak bolsak biz galmaly. Ýa-da biz Afganistan ýaly bir döwlet bolup galmaly. Građan uruşy bilen. Şoň üçin men hemmeňize haýyş edýär. Hemme aktif adamlara, Türkmenistanyň içinde, daşynda özüne göwün ýetýän adamlara, özüniň wyjdany bar adamlara haýyş edýär. Goşulun hereketleri. Eger hereketlere goşulmadan öz yani hereketlerine başlanan ya da öz açık yap hereketlerine başlanan ýöne durmak. Biz hökman görüşmeli. Türkmenistan ümitmeli. Türkmenistan dini bir adam bağlı hiç vakt bolmaly. Şoň üçin men şonuň bilen öz gepleşigimi utanýan hemmeňize taýýakdan bizi seýdýän we golýan we indiki gerekleri çeldi. Sağ olun.